Sizmi diýsene. Hany diý. Arany synaşyp göreli. Synaşyp gör. Hany. Salowmaleýkim. Wanýa, bi senmi? Sen nire, bu ýerler nire? Salam, Petrowiç! Neneň, nähili, gurgunlykmy? Saglykmy, hä? Gurgun gezip ýörmüsiňiz, hä? Ine, menem şähere hemişelik geldim. Aý, fabrige işe girjek. Sen nirede ýaşajak? Goý, sizde ikimiz bileje telewizor serederis. Hä? Olema dogry welin aýt. Ýöne meň jaýym ikimize darlyk eder. Hany zyýany ýok, halypa. Göwün sygsa göwre sygar diýipdirler. Nämä gülýäň? Nämä syrtarýaň? Goý, näme agzyň müňk-müňk edýäň? Göreňokmy näme, men, men razy däl, men razy däl. Iwan, goý, Bronýa, göreňokmy näme, men ýüzüm salýan, razy däl. A sen bolsa şol hahaýlap ýylgyryp gülüp dursuň. Aý, razy bolmasam bolman geçsem-aý. Näme-how, men iki hepde sizde ýaşanyma janym çykarmy? Men işläp ursam soň kwartira taparyn ahyry. Ýok. Bagşyň Froni ony düýbünden başgaça film surata düşürmeli boldy. Gel başga film surata düşürelim. Gyjyk-gyjyk. Lökgi-lökgi-lökgi edip gürleşerler ondan şonda. He, aňyrdakyňam sesini ýazar ýaly, häzir men bir tilsim edeýin. Telefonyň simine bi magnitofonyň simini çatar ony şol ýaly bolar. Heý-ýa! Häzir görünmez ýaly ýerde goýaýyn muny. Ynha, şeýle. Häzir. Sebäbi maňa bu gün premiýa berdi başlygymyz. Hawa, onuň ýolda gelýärkäm läläme şuny aldym. Häzir. Ine, indi işden geler welin, öz jorajyklary bilen gepleşip başlar. Hawa, soň bolsa men ony ýaňky magnitofonda diňlederin özüne. Oňa sýurpriz ederin. Gelsin bakaly. Aha. Aha. Diýen däl-de. O meni şeýle bir gowy görer onsoň. Şeýle bir gowy görer. Şeýdip gujaklar meni. Hatda oşşaýmagam mümkin. Ezizim. Waý nädem, geldiňmi? Be, bu gün seň ýaman keýpiň kökle. Haý, keýpim kök bolman näme? Hä? Bu gün meni Ketde başlyk ýanyna çagyrdy. Hawa. Ýanyna çagyryp maňa ketde sawgasyny aýtdy dilden. Tüweleme. Hawa. Onsoň? Onsoň premiýa-da berdi. Premiýa! Hä. Onsoň gelýärkäm ýolda sowulyp. Hä. Saňa bir sowgatjagazam aldym. Maňamy? Hä. Waý, kakajan. Ýer, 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 ýer. Böwregiňe körmesin. Soň, soň begendirsin. Kaka diýene, ertir soý seň doglan günüň welin, gaýta sen maňa sowgat edýäň. Wah, sen nähili gowy adam, ezizim. Waý, men şirdirin. Aý, şir. Men goçduryn. Heý, men gara daglaryň arslany, Bürgütdirin men. Aý, boldy diýewür, uçýan how men. Boldy, gonawer, kakasy, gonawer, be. Şu nädersiň bar-a? Hä. Meň saňa getiren sowgadym. Hawa. Şu, ynha, häzir görkezjek däl-de. Hawa. Ýöne çalrak adyny aýdaýyn. Ýapon magnitofony. Sen-ä jorajyklaň bilen jykyr-jykyr-jykyr. Lokur-lokur-lokur etsem gürleşerdiň welin ora. Şonda seň ýazgyny, şu aňyrdaky diňli o gepleýän joralaňam ýazgysyny soň bara şu oturan ýeriňde ýene diňläp oturmaly. Ýene diňläp oturmaly. Telefondan soň ýene diňläp oturmaly. Waý gowy. Waý kakasy dur. Telefon jyňňyrdýamy? Hany, alsana kakasy. Aý, özüň alaýsana. Ýok, goýsana alsa, alybersene kakasy. Sen alaýsana. Sen durma näme diýip. Sen wakaň menden. Al belki saňa jaň edýändir. Aý bolýa bolýa. Tapawudy ýok, ýöne sen alsaň gowy boljak. Bolýa. Alo. Alo. Ha. Salam. Ha, ýok. Ha, ha, hawa. Bar. Ha? Ha. Ýok. Ha. Hey. Ýa. Menem. Ha? Hawa, bar. Ha. Bolýar. Bol, bolýar, bolýar. Sag bol, sag bol. Bol. Heýwany. Bir çaý içeli. Bir gök çaý. Şu dyzba-dyz oturak etseň, bir gök çaý süzerli, heýwany. Aý, kaka, çaý haçanam bolsa süzertli. Hany, sen bir ýapon magnitofon getirdim diýdiň, saňa bir tilsim berjek diýdiň, görkezjek diýdiňmi, nätdiňmi? Sen hezil edip gülersiň diýdiň. Kakajan bir güldürsene. Heý, gülersiň-laý. Gülmäge wagt taparsyň-la. Hany gök çaýjagaz selle hany. Waý, Bir çaý rehim durlanla. Wiý! Ýogsa-da, ýaňy telefonda kim bile gürleşdiň? Hä? Mytdy, ugy, Myrry bilen gürleşdim-laý. Myrry? Hawa, Myrry ol. Myrrysy kim çagyzmyň? Maralyň. Hä, Maralyň adamsy. Myrat diýsene. Hawa, hawa, o täze ýylda boldy-la bizde. Hawa, öýde oturdy. Kakasy diýene. Hä, şu täzeje magnitofonyň ýaponskiý diýene. Bu telefonyň sesini Myradyň sesine mä ýazandyr. Getir diňläli-le kakasy. Nirde onuň? Eý, soň bir diňläris-le ýa. Eý, şu wagt oturyp bir gök çaýdan durlaly-la beýle. Ýok, wah, bir sesini eşideli-le, ýaman gowy oglan-la şol. Bir sesjagazyny eşideli kakasy. Bar getir. Bahasyny berjek-le häzir bermän otur. Magnitofonyňy. Getir. Baý baý onam gizläp goýan bolan bolupdyr aý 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 maňa sürpriz etjek bolupdyr bi getir kakasy getir hany getir getir elleme getir Neme dur neme çykanok dur Nämesi çykanok kaseta men özüm neme daýyn Ýok kasetasyny çykarmasaň gowy beýlligine öwürseň derrew diňlär özüm ökde ho bi bi ýaponsk maňta bolar o işde-de aýdym diňläp ýörse Bäý bä Hä. Haý. Ana. Alo. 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 Barsuk jan. Pökgüje towşanym, algyr laçynym, mähir tapanym özüňmi? Salam. Salam. Seň ol öýdäkiň Öýdemaý bu gün? Hawa. Diýmek biz bu gün duşup bilemzok-da? Ýok. Seňem-ä öz gumrujygyň göresiň-ä gelýändir-le? Weý, elbetde. Onda laçynym, ertir şol gizlinje ýerimizde duşup Bilerismi? Bolýamy ezizim? Häý, bolýa. Hä, hoş, bolýa. Aha, sag bol. Bolýa, bolýa. Soň. Aha. He-he-he. Salowmaleýkim. Hoş geldiňiz. Geçiň, oturyň Soltan eke. Minnetdar. Kasym jan gelmezmi? Aý, ýok. Kasym jan ýygnaga gitdi. Bu gije gelmez. Hawa. Gowy-da. Hawa, Soltan eke. Meň Kasym jany ýek ýigrenýänligim elbetde size aýandyr. Ol meni gorkuzyp maňa öýlendi. Hawa, eger biri bilen göräýsem öldürerin diýýär. Hawa, şondan bäri men hiç kim bilen duşup bilemok-da. Wah, men bu ýerde beýdip otursam, ýüregim gysyp heläk bolarmykam diýip gorkýan. Ýok, men mundan beýläk beýdip ýaşap bilmen. Men oň ýüzüne seredesim gelenok. Ýüzüni gördügim, ýüregim bulanýar. Heý, bi nähili erbet adam eken, hä? Wah, aýdyşyňyzdanam beter, Soltan ependi. Hawa, Soltan ependim, men sizden bir zat soramakçy. Ýöne siz oňa çyn ýürekden jogap berermisiňiz? Wah, müň zat sora, jogap bermän näme. Eger gerek bolsa, janymam bererin. Siz meni söýýärmisiňiz? Sorany bolýar-a. Soramak näme gerek? Men sen diýip ölüp barýan. Aklymdan azaşarym diýip gorkýan. Onda ependim, siz meň bir islegimi ýerine ýetirip bilermisiňiz? Wah, müň islegiňi ýerine ýetirin. Oň ýaly bolsa, oň ýaly bolsa, ependim, meni bu şäherden başga şähere alyp gidiň. Men beýdip ýaşap biljek däl. Kazym jandan dynyp, özümiz aýry eşretde, eşretdejik ýaşarys. Men beýdip indi ýaşap biljek däl. Men ony ýigrenýän. Siziň keramatlyňyz. Gaty ras aýdýaňyz. Ýöne siz soň birden aklyňyzdan aýdanyňyzdan dänme. Heýdenem bir dänip bom-ä siziň keramatlyňyz. Agam geldi. Agam geldi, agam geldi. Agam geldi. Näme? Akbar, bar ony daşarda bir azajyk güýme. Neme ýeňňe? Bolmasa munam o maňkamyzdan geldi. Samahyldap durma. Samahyldap durma diýen. Bar öz işiň bilen bol. Bar, bar sen gowusy agaňy güýme. Bolýar ýeňňe. Soltan eke, nirä barýaňyz? Öýe gaýdarys-da. Soltan eke, men entek Kasym janyň geljeginden has bihabar. Siz o bilgeşlinden edäýindir öýdüp pikir edäýmäň. Ol bir zadyny ýadyndan çykarandyr. Şony almaga gidendir. Häziriň özünde geler. Soltan eke, bäri, bäri. Gaýdaýyn. Hawa, ýörüň, men sizi şu gapdal jaýda gizlärin. Ýörüň. Ýörüň, Soltan. Ýörüň. Soltan eke, ine, geliň, suw içine geliň, Soltan eke. Beýle. Bol, Soltan eke. Men şu daş ýerde garaşaýyn. Ýok, garaşma, sizi göräýmekleri mümkin. Bilýäňizmi, Soltan eke, meň adamym eger biri bilen gürleşip duran eşidäýsem, öldürerin diýdi. Ol sizi hökman öldürer, Soltan eke. Ýörüň, Soltan eke, ýörüň. Ýörüň. Häzir, Soltan eke, häzir görünmäň, Soltan eke. Soltan eke. Uf! Oý! Oý, tozum! Ýa biri bar! Başga-da biri bar. Taýda gölelerinem daňaýypdyrlar öýdýän. Ýeňňe! Ýeňňe, nätdim, oňardyňmy? Oňardym. Hany, haçan edilip gör, men görübilmenmi ýeňňäni? Gorkma, hezillikden galasym ýok. Hawa, bolýaly. Ýuwaşrak ýöne, ýaňramanlyk, bolýamy? Bolýar ýeňňe, men. Bolýar ýeňňe. Muňa-da bagt diýjekdim. Hiç meň eden işim ugruna däl, bary tersine bolup çykýar. Näme boldy? Hiç zat. Akbaraly! Hawa, agam, näme? Sen bar goýduňmy? Agam. Bu taýda şeýle bir zatlar gopýar, ol semawar dagy ýatdan çykaýypdyr agam. Samahlap durma. Bar işiň bilen bol. Bar semawary goý. Semawary goý diýip gygyranam bolýar. Taýda näme? Odun barmy diýsene semawar goý. Oduna kän eken. Palta da bar. Be. Nädiň men taýda ýatýan? Köne ädikdir-dä. Aý, ýatsyn. Don näme-aý? Agamyň dony bir zady iýse. Agamyň dony bolaýmaz. Agam! Agam! Näme? Agam! Bu don siziňkimi? O jaýda ýatan eken. Kümede ýatan eken agam, siziň donuňyzmy? Hany getir-ä. Şeýle, şeýle. Adamlar ýöne ýere aýtmaýan ekenler. Bu don siziň oýnuňyzyňky. Siz ony gapdal jaýda gizläpsiňiz. Ýok. O don siziň geplerine gidýänleriňiziňki. Siz bolsa şolaň gepine gidip meň bilen aýrylyşmak islediňiz. Bar, milisiýalary çagyr. Men olary ol gapdal jaýda gizledim. Dogrymy? Dogry. Häzir. Nätdim olardymy? Haçan hezillik bor, men görüp bilmenmi aýaňy? Gorkmasana, hezillikden galasym ýok. Baran agyň öňüne çyk. Agam milisiýa alyp gelýär ýeňňe. Şeýlemi? Hawa. Ak barany. Hawa. Barany, olar alyp çyk. Bolýar. Çalt Ymam damylla. Ymam damylla. Ymam damylla. Turuň. Turuň. Ymam damylla. Geldiler. Ýalan. Soltan eke. Geldiler Soltan eke. Allah! Barlykmy? Ymam Salowmaleýkim. Siz melgunlar diýse, gurmak isleýän maşgalalaryň ýaly neneň utanmadyňyz? Ymam damylla, siz bir uly iliň hormatlaýan adamsy bolan bolup ýörsüňiz. Beýle bihaýalyk töhmet etmäge neneň utanmadyňyz? Ýaşasyn azat hem bilimli aýal. Bulary indi adyl suduň öňüne tabşyrsyn. Goý, bu töhmetçiler öz jezasyny alsynlar. Bagt gelýär. Men nahatdan göwnüme degen eken. Agam! Agam! Çaý goýaýynmy? Bar çaý goý. Bolýa agam, häzir. Ol halk depudatyny el galdyrdy. O hiç kime el galdyranok. Ýalňyşýaňyz. Näçe halk gördi. Olar tassyklarlar. Oň nirä çekýänini aňýaňmy? O hemme zady bulam-bujur edip syýasat gelmejek bolýar. Oň nirä gidjegini bilýäňmi? Ony basdyrjak bolýarlar. Men oňa bir eýýäm düşündim. Sen prokuror-a, bir zat etjek bol-da. Gulak asyň, men prokuror, şoň üçinem. Ýakynýanyňyzy görkeziň. Seň pasportyň bir barmy? Her bir ýerde pasportyň näme dahyly bar? Berekella oglan. Men bütin ömrümde göni ýüzüňe aýtmagyň arzuwynadym. O bir tentek. O näme gazandy? Hiç zat üýtgemez. Olaň garşysyna etjek zadyň barmy? Olary topa tutaýmasaň. Sen bir lal bolsana. Men bütin ömrüm lal-da. Ýok. Biz Orazy beýle ýagdaýda goýmarys. Biz ony çykararys. Sen ýalňyşýaň, näkis körpejik. Muň bary biderek. Bilýämiň? Dälihana taşlanýan döwürlerden oba göçdi. Oraz ýalylaň näçesiniň dälihanada oturanyny bilýäňmi? A goýberilen näçe? Ýeri, bäş, goý, 15 prosent bolsun. A galanlary? Galanlary eýýäm giç. Sen näme diýjek bolýaň? Biz Orazy çykardygam-da, ony üýtgetjek gümanyň ýok ahyry. Ertir ýene basarlar. Sözümi ýatda-da goýaý, oň bilen jebir baryny çeker. Eýsem ony dälihana taşlaýmalymy? Biz döwlete kasam etdik ahyry, sen näme unutdyňmy? Sen näçe ýaşyňda, akademik? Ellimi? Köprägem-ä? Henizem çaga kasamlaryna ynanýaň. Ýa senem dälimi? Ýogsa-da mende Oraz ýaly ekeň biriniň bir haty bar. Özem hakykat gözleýji. Köp ýyllap adalat Prokurorlyk gözleýän şadyny bary barma. bildi. Sakla maşyny. Bi seňkimi? Hoş gal, Borýa. Han dursana, gyzybermesene. Entek bolan zat ýok ahyry. Boldy, boldy. Äý, bolýa-laý, başaşa gitseňiz-le-gaý.